Gepleýär Azatlyk radiosyň. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Täjikistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi wekili 21-nji awgustda ýurdun Aşgabatda elçixanasynyň öňündäki Uly Nowatda özüne erwetdiren ýananyň ölmänligini Azatlyk radiosynyň täzik gullygy bilen gizlinlik şertlerinde söhbetdeşliginde aýtdy. Bir näçe ýylyň dowamında wizalary bermek boýunça kompýuter sistemasynda näsalyk döredi we bu howanyň aşy gyzan 40 gradusdan geçen wagtyna gabat geldi. Netijede öz oglyna wiza almak üçin Nowatda duran bir ýanan hakykatdan hem özüne erwetdi. Emma oňa medisina kömegi berilen soň ol özüne gelip onuň ýagdaýy gowulandy diýip Täjikistanyň Daşary işler ministrliginiň wekili gizlinlik şertlerinde gürrüňerdi. Emma ol şol ýananyň soňky ykbalyny anyklaşdyrmady. Ýatlatsak 21-nji awgustda Täjikistanyň Aşgabatda elçixanasynyň öňündäki Uly Nowatda duranlaryň biri orta ýaşlaryndaky ýanan huşyny ýitirdi. Bu arada Azatlyk radiosyna şaýatlaryň bir näçesi habar berdi. Şeýlede olar bu ýagdaýy görkezýän video ýazgysyny ýiberdi. Şol ýananyň adynyň gözeldigini we onuň Liwap vilayatynyň ýaşaýjysydygyny anyklamak başardy. Bu ýagdaýa şaýat bolan adamlaryň sözlerine görä şeýlede bu video ýazgydan ma'lum bolşýaly ýanana medisina kömegi berilipdir we ol tiz kömek ulagynda ekidilipdir. Ýa-ni şaýatlar onuň keselhana barýarka ýolda aradan çykanlygyny habar berdiler. Azatlyk radiosu şonda bu ýagdaý boýunça Täjikistanyň Aşgabatdaky elçixanasyndan resmi kommentariýa alyp bilmedi. Täjikistanyň elçixanasynda bu maglumaty kommentirlemekden çürtkesik boyun gaçyrdylar. Men bu arada asla kommentirlejek däl diýip elçixananyň özüni tanatmadyk wekili Azatlyk radiosyna telefonda aýtdy we destine trubkany taşlady. Şol gün elçixananyň öňünde Nowatda duran adamlaryň bir näçesi helak bolan aýalyň oglyna wizanyň berilendigini aýdypdy. 21-nji awgustda Täjikistanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň öňünde özüne erwetdiren ýananyň oglyna ýa-ni täjik wizasynyň berilendigini bu ýurdun Daşary işler ministrliginiň anonim resmiýeti hem tasdiklady. Onuň 3-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň täjik gullygyny aýtmagyna görä şol wakadan soň ýananyň ogly täjik wizasyna eýe bolupdyr we häzir ol duşenbede. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň sözlerine görä Aşgabatda täjik wizasyny almak üçin elçixananyň öňünde ýüzlerçe adamlyk Nowatlar emele gelýär. Nowatda duranlaryň käbiri garaşyp elçixananyň öňünde bir näçe hepdelep durmaly bolýarlar, emma şonda da wiza alyp bilmeýärler. Täjikistanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň öňündäki Uly Nowatlar täze okuw ýylynyň öňü tirasyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleri wiza almak üçin elçixana ýüz tutanlaryň esasy böleginiň studentlerdigini aýdýarlar. Täjikistan Türkmenistanly ýaşlaryň daşary ýurtlarda bilim almak üçin barýan esasy ýurtlarynyň biridir. Käbir garaşsyz çeşmeleriň maglumatlaryna görä Täjikistanda 4000 çemeti Türkmenistanly bilim alýar. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Gymmatçylyk dowam edýär. Ýurdun bazarlaryny alyjylaryň satyn alyş ukyby pese gaçdy. Türkmenistanyň çägündäki ähli bazarlarda gymmatçylyk dowam edýär diýip Azatlygyň ýurdun içindäki habarçysy maglumat berýär. Özümizde öndürilen iň pesili tuýunyň 1 kilogramy 16-20 manat, 1 kilogram käsir 9-10 manat diýip Azatlygyň habarçysy Daşowyň Daýhan bazaryndan habar berdi. İň arzan pomidoryň 1 kilogramy 9-10 manat diýip ol sözüne goşdy. Bir hepde mundan ozal Azatlygyň paýtagtly söhbetdeşi 18 manatdan aşagda pomidoryň Aşgabatyň sowda nokatlaryna tapdyrmaýanlygyny habar beripdi. Hili ýokary tuýunyň 1 kilogramy 55-65 manat aralygyna satylýar. Güne bakar ýagynyň 1 litri 45 manatdan satylýar diýip çeşme belledi. Azatlyk bilen gizlinlik şertlerini söhbetdeş bolan türkmen ykdysadçysy ýyllaryň dowamyny ýurt başlysynyň bazar ykdysadyýetine geçmek baradaky gürrüňleri gaýtalap durýanlygyny ünsü çekdi. Ýerli ykdysadçylar ilatyň girdejileri bilen häzirki bazar şertleriniň bir-birini gabat gelmeýänligini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwleti degişli ýa-da hususy edara kärhanalaryny aýlyk haklarynyň düzgünleşdirilmegi boýunça degişli resmi namalar jemgyýetçiligi ele ýetirildi. Ýöne türkmen medeniýeti her ýyl ýurtda aýlyk haklarynyň pensiýalaryň döwlet kömek pullary
haklarının we talip haklarının 10% ýokarlandyrylýanyny habar berýär. Geçen ýylyň iýul aýynda prezidentin gol çekip şu ýylyň ýanwaryna güýje giren kararyna laýyklykda ýurtda iň pes aýlyk hak 715 manat möçberine kesgitlenipdir. Bu mukdar dollaryň resmi kursu boýunça 204 dollary, gara bazaryň narhy bilen takminan 40 dollara barabar bolýar. Türkmenistanda ortaça aýlyk haky 800 manatdan aňyry geçmeýänler ýöne bazaryň häzirki şertlerine 8000 manat aýlyk berilse halka haritlar el yeterli bolardy diýip türkmen ykdysadçysy gizlilik şertlerini azatlykda hasap ýöretdi. Ykdysadçylar bazar ykdysadyýetini harit üçünçüligi bilen oňa bolan talabyň arasyndaky gatnaşygyň bahalary kesgitleýändigini, şeýle-de oňa geçmek üçin döwletiň ykdysadyýete gödäwçiliginiň minimal derejede saklanmalydygyny, ýurtda kanunyň hökmranlygynyň berkidilmelidigini, iýeçilik hukuklarynyň kepillendirilmelidigini aýdýarlar. Ýurtda aýlyk haklarynyň möçberiniň düzgünleşdirilmegi barada degişli maglumatlar jemgyýetçiligi giňen el ýeterli bolmasa-da, ýerli ýaşaýjylar mugallimleriň iň ýokary aýlyk hakynyň 1000-1500 manat aralygyny aýdýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlylar ýurtda harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerine ýokary aýlyk haklarynyň tölenýändigini, şeýle-de olary dürli ýeňilliklerden peýdalanmaga mümkinçilik döredilýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň iýulda gol çeken kararyny ýurtda iň pes pensiýa haky ýanwaryň birinden başlap 280 manat möçberine kesgitlenildi. Azatlygyň ykdysadçy söhbetdeşi gurruna dowam edip türkmen häkimetleriniň sosial döwlet düşünjesini öňsüçekdi. Sosial döwlet diýmeklik döwletiň ykdysady taýdan sosial taýdan öz halkyny goramagy diýmekligi aňladýar. Ýöne bizde tersi bolýar. Sosial taýdan halk döwleti goraýar. Döwletden halka peýda ýok. Milyonlap türkmenistanlylar aýatlar işsiz entäp ýördiýip ykdysadçy ýurtdaky işsizligiň derejesine degip geçdi. Ýurdun konstitusiýasynyň 5-nji maddasy Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýän döwletdir diýär. Söhbetdeşimiz döwletiň kärenneçi daýhanlardan satyn alýan paýtadyr buğdoýunyň nyrklary boýunça öz garaýşlaryny beýan etdi. Döwletiň buğdoý paýtany daýhanlardan satyn alyş nyrky bilen olaryň bazar bahasyny deňeşdirenine bizinkileriň daýhanlary günnüýden güni taladygy bolýar diýip ykdysadçy aýtdy. Azatlygyň ýurdun içindäki habarçysy Daşowda guruluşy haritlarynyň häzirki bahalary barada giňişleýin maglumat berdi. 4 litrlik jaý boýogy 350 manat, 1,4 metrlik iň ardan parket 667 manat, emulýasiýa boýogy 25 kilogramy 1500 manat, 20 cm boýy 6 metrlik tagty 259 manat, 1,4 metr keramik kafel 200 manat. Şeýle-de ol azyk haritlaryň hemde beýleki önümleriň häzirki bahalaryny bellädi. 1 litr süýt 9 manat, 1 kilogram et 43-65 manat aralykda, 1 kilogram kepek 4 manat, 1 kilogram kunjary 5-6 manat, 1 kip mal otu 22 manat diýip ol sözi jemledi. Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atçylyga. Mar welaýatynyň ýöwleten etranyň ýaşaýjylarynyň geçen ýylyň oktýabr aýlarynda dören un çörek kepek yetmezçiliginden kötelmekleriniň dowam edýändigini görmek bolýar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, diňe bir un çörek meselesi däl, iň meselesi hem ozalkyzyndan agyrlaşdy diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny soran ýaşaýjy aýdýar. Adam maşyna berilmeli edilen 5 kilogram un normasy ozalkyz ýaly normalaryna galdy. Döwlete degişli azyk dukanlaryndaky norma unyň nowatlary hem aýrylman ilaç şol norma unyň haçan geleceğine garaşyp ýolda tozup böýürler. Kepek nowatlarynyň üstünde durýan dawa jenjeler bolsa her gün ozalaşandan başlanyp ertesi gün ertany çeli dowam edýär we ýene-de indiki güniň sanyna ýazylmakçy ýaşaýjylar iň dukanyň önünde öýlänen eşip başlaýarlar diýip ol sözüni dowam edýär. Kepegiň gytalmagy bilen ozal her hepde maýyplara hemde owgan urşunyň veteranlaryna ardan wagtdan berilen bir halta kepek normasy indi aýda bir gezek berilmeli edildi. 30 kilogramdan gaplanan 1 kilogram 30 teňeden bolan halta üçin 9 manat tölenip alınýan ardan kepe üçin hem alyjylaryň da 9 manat däldi 16 manat pul tölemeli bolýarlar. Sebäbi bir halta kepeň ýany bilen 1 kilogram gymmat bahal tüwini ýa-da tüwiniň ýarmasyny ilatyň boýunna mejbur dakýarlar. Sebäbi döwlete degişli azyk dukanlarynda bazarlardaky bahadan hem ýokary baha goýulan tüwler geçmän köneler gurçuklaýar. Zaýa bolan önümlerini bolsa şular ýaly haritlaryň ýany bilen ilata mejbur dakýarlar diýip ýöwletiniň ýaşaýjysy sözünde dowam edýär.
Onuň aýtmana görä kepek nowatyna durýan alyjylaryň köpüsiniň hojulygynda mal bar. Olar öz mallary üçin döwlet bahasyndan kepek satyn almaga çalışýarlar. Emma etragyň çäginde işsizlik sebäpli gün güzaralaryny aýlap bilmeýän ýaşaýjylar hem kepek nowatyna durup döwlet bahasyndan satyn alynan bir halta kepegini alyjylara satýarlar. Şeýlelikde elden ele geçýän kepegiň 1 kilogramy 1 manat 50 teňeden satylýar. Ýylatyň 10 çörek kepek nowatlarynda halis ankalar açdy. Iýim almagyň, un almagyň bolsa meseleleri hem barha kıylaşýar. Kepek almak üçin pasport kopýaň, ýaşaýan ýeriňden kepilnamaň, maýyp bolsaň maýyplyk kepilnamaň nusgasy. Bu kepilnamalar gaý üçin dälde her günkü nowat üçin talap edilýär. Ýylatynda her gün işe gatnaýan ýaly azyk dukanlarynyň, iýim dukanlarynyň ýolunda dep ýaşaýjy nökteýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündäligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Mara bilen lewabyň käbir etraplaryna keselhana töleglerini berip bilmeýänler köpelýär. Mara we lewap welaýatlarynyň käbir etraplarynyň anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosy bilen habarlaşan dinleýijileriň aýtmagyna görä, esasanam owa ýerlerine ýaşaýanlaryň köpüsi keselhanalaryň hojalyk hasaplaşygyna görä işleýän bölümleriniň töleglerini berip bilmän çykgynsyz ýagdaýa düşýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny we sesiniň müýtgödülmegini haýyş eden marly bir ýaşaýjynyň Azatlyk Radiosyna gurrun bermegine görä, aýalynyň rak keseline seretdirmek üçin $15,000 goloy berge batmaly bolupdyr. Ol häzir bergisini töläp bilmeýänligini we özü ýaly keselhanalara işi düşenleriň başdan geçirýän ýagdaýlaryny şeýle gurrun berýär. Ayalmam kesele, rak bollu 1,5-2 ayın balesiyet arkalogida rak balesida. Aynen itin günü gördüm, 70 milyona düştüm doğan. Hiç kimden peyda olmadı, kömek özgürü de yok. Men bir yerine sorsam ol beren ulerden o hasan berip bilyen o pulunu beri bilmeyana. Hemen günü şeyli. Balesara barana adamım yoğunluken. Herkim öýünü ölünü gurýar, öýünü ölüp galanmay. Balesara bir bölüme hozra şödeksene, ödözüm dolandır yani. O yere ilk son ýagdaýda özün bilmeýän baranlar bolýar, özüni ölürjek bolýar, aýnadan zıňjak bolup 4-nji, 3-nji etapdan aşağı bara. Pul ýok tölemäni olaryň wara. Elýal et almana pul ýok görgüllüň, ondan o dermany pul nirden bersin, aptega ýazyp beren ok. Dip marly ýaşaýjy maglumat berýär. Goloýda keselhanadan çykan lewaply dinleýijimiz öz başynyň geçirenlerini Azatlyk Radiosyna şeýle gurrun berdi. Dermanlaryň, tanjymlaryň we beýlik saglyk serişlerleriniň bahalary gaty gymmat bolan sebäpli goloýuna bararýarlar. Kimiň ýagdaýy agyrlaşsa ýa-da keselhana işi düşäse derrol hojalyk hasaplaşy bolan bölmek diýerler. Adamlar karz pul alýarlar ýa-da mallaryny, mülklerini satmaly bolýarlar. Dip lewaply dinleýijimiz maglumat berýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosy bilen gurrundaş bolan Mar şäheriniň bir keselhanasynda işleýän Şepagat uýasam, owa ýerlerine we etraplarda hasýety duýulýan şeýle kynçylyň vilayet merkezine hem bardygyna aýratyn üns çekdi. Hojalyk hasaplaşygyna geçilenden bäri keselhana gelýänler tölegli bölüme iwerýär. Sebäbi ýokardan berilýän plany dolmaly. Başga alajymyz ýok. Hastalara tölegli hyzmat berilmese keselhanany yapmaly bolarsa ýar ýolbaşçylar. Bizem berilen buyruğa görä işlemeli bolýar. Adamlaryň köpüsiniň pul ýagdaýynyň ögörlükli dälligine şaýat bolýar. Pulsuzlyk sebäpli bolýan käbir wakalary aýtmaga dilimem maranok diýip marly Şepagat uýasy Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Adynyň efirde agdalmalygyny soran lewaply tiz kömek ulugynyň sürüjüsem, ýokarda berilen maglumatlary tasdiklap, keselhananyň hojalyk hasaplaşygyna öz-özüne aýlamak üçin adamlary tölegli bölüme äkidýändigini aýtdy. Ýatlasak, 1995-nji ýylda ýurtda saglyk döwlet programmasy kabul edilip, medisina pudawy hojalyk hasaplaşygyna geçirilipdi. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanda sentýabr aýy köçe ýol hereketine bagyşlanýar. Sürüjüler artýan paralardan şikayet edýär. Türkmenistanda sentýabr aýy köçe ýol hereketine gödäwçilik aýy diýilip oglan edildi. Bu aýyň dowamyny polisiýanyň ýol gödäwçilik guruluklary ýurdun çägindäki magistrallarda, ýollarda, köçelerde we ýollarda herekete gödäwçiligi güýçlendirýärler. 1 sentýabrdan başlap aýyň aýagyna çenli polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulugynyň işgärleri şäherlerde we owa ýerlerine gece gündüzläp gödäwçiligi geçýär. İl arasynda sentýabr aýy ýol polisiýasynyň gazanç aýy hökmüne tanalýar diýip Azatlygyň habarçysy belleýär. Bu aýyň dowamyny uly ýerleriniň ta 80% şahsy ulaglaryny minmän bar ýerine köpçüliklerin transport serişdelerinden ýok ýerine taksileriň hyzmatlarynyň peýdalanmagy makul hasaplaýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy ýerli sürüjülere salgylanyp bu ýagdaýyň sebäbini aýyň dowamyny köçelerdäki ýol inspektorlarynyň sanynyň ençeme esde köpelmegi şeýle-de ýol paralarynyň mukdarynyň adatdakylaryndan ençeme esde ýokarlanmagy bilen düşündirdi. Bu aýyň dowamyny köçelerdäki ýol inspektorlarynyň sany öňküsünden tas 10 esse köpelýär. Olaryň alýan paraz hem adatdakysyndan 5 esse töweregi köpelýär diýip bir sürüji Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Vilayetlaryň ençeme ýaşaýjylarynyň Azatlygyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä bu aýyň dowamyny putulandyrylýan gödäwçilik çäreleriniň ýol hadisalarynyň azalmagyna täsir etmeýär. Bu aýy adamlar köplen şahsy ulaglaryny ulanmagan soň döwletiň gadnasy benzinden gelmeli adatdaky girdejisinden ät galýar diýip habarçy daşowly bir ýanygyň uýuju stansiýasynyň işgäriniň sözlerini getirdi. Türkmenistanyň köçe ýol hereketiniň düzgünlerine ýa-da saglyk aýyna bagyşlanýan aýlar her ýyl diýen ýaly gaýtalanyp durýar. Köçe ýol hereketiniň düzgünlerine bagyşlanýan aýlaryň dowamyny ýol hereketine gödäwçilik putulandyrylýan bolsa, saglyga bagyşlanýan aýlarda ençeme döwlet edaralarynyň ähli işgärlerine şol sanly mektepleriň muallimlerini, hassahanaların işgärlerine köpçülikleýin beden teri we maşglar etdirilýär. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi köçe ýol hadisalary bilen bagly statistika maglumatlary jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Ýurdun köpçülikleýin media serişdelerine köçe ýol hilakçylikleri barada video reportajlar ýa-da umuman beýleki maglumatlar goýup berilmeýär. Oňa derek ýurdun hökümetçi saýtlary garaşsyz çeşmelerden ähildir bir ýol hadisasy barada maglumat peýda bolsa, destine polisiýa urluklarynyň diýilýän adamlara salgylanyp onu ret edýärler. Meselem aprel aýynyň ortalaryny Gökdere jülgetine barýan ýolda bolan awtobus hilakçylygyny hökümetçi bir sayt ýol gödäwçilik edarasynyň işgärine salgylanyp inkar etdi. Şeýle-de 1 sentýabrda garaşsyz çeşmelerde şol sanly Azatlykda ýetirilen Türkmenabaddaky pagataçylaryň awtobus helakçyligi baradaky maglumatlary ertesi güni şol bir sayt Içeri işler ministrliginden diýilýän bir adama salgylanyp derhal ret etdi. 3 sentýabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasine çykyş eden Içeri işler ministrliginiň işgärleri ýaýlyma berilen çykyşlaryna ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyk köçe ýol hereketine bagyşlanan çäreleriň döwlet adam üçin ýen ýörelgeden ugur alýanlygyny aýtdylar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň Günwatar welaýatynyň owa ýaşaýjylary Kiçbalkan dagynyň töweregindäki öýri meýdanlarda otlaýan düýeleriň sırtlanlar tarapyndan awlanmagyndan ejir çekýärler. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen habarlaşan we howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran balkanly ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, bu waka soňky bir aýdan gowrak wagt bäri dowam edip, her ýeji adyndan 5-6 düýe sırtlanlaryň topar tarapyndan awlanyp öldürilýär. Gumdag, Balkanawat şäherleriniň Bereket etrawynyň ony goloy owasynyň ýaşaýjylary bu ýagdaý barada öýri meýdanda oturýan we diňe ikinni nara öz eýesiniň gapysyna dolanýan düýeleriň käbiri gelmeli wagtynda ýygyna gelmände bilip galýarlar. Soňky döwürde şol adamlar ýörüýti gözleri sıkýar, şonda da şeýleýärdiň üstünden marýarlar. Düýe öz başyna ýetmedi, onuň sopany ýok, wady ýok. Ondan şol barsalar eýem, şol çaş beton süňkleriň üstünden marýarlar, şol eýem 20-30 düýe awlanan eken. Topar bir 5 topar da var diýerler. Şol
Birinci Balkan nağınna gün yaşandan onu diyorlar adatçı çok oturuyorlar olur. Soğuk beylerine üstüne hücuma geçip 2-3 tane hırttan sonra ağlayalar diye. Dip Balkana ýygy-ýydan sapar edýän Aşgabatly synçy Amanrat Bugaýew owa ýaşaýjylarynyň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Bu ýagdaýdan soň adamlar ilki etrap soňra-da Balkan vilayet häkimligine baryp resmiýlere soňky döwürde sırtlanlaryň düýelere hüjüm edip olary aglaýandygyny aýdýarlar hemde kömek etmegi soraýarlar. Vilayet häkimliginiň näkilerin bolýa biz geňeşip göreli hırtdan gyzylyk tawa giyirip mi gorulýan haýwan mi ýa-da gorulmaýan haýwan mi onu bileli degişli edarlara aýdyrlyp şol hoş söz beripdirler, şo hoş sözüň ýeri gelen okdy aýdýarlar. Dip Bugaýew resmiýleriň ýaşaýjylara garaşyň diýip häzirlikçe düýeleri owada saklamagy maslahat berýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Ýöne ýaşaýjylar sırtlanyň ýyrtyjy haýwandygyny aýdyp, olaryň meýdanda awyny tapmasa owalardaky mal ýataklaryna hüjüm etmeginden alada edýändiklerini, şol sebäpden hem düýeleri owa getirmekden saklanýandyklaryny belleýärler. Owadak mallarymyz bir awaz saklanlyp meýdan näkilen bu owa gijelerini de getirmä çekinýärdik gurrun berýärler. Ondan nallar kapa sürüp getireldik. Ýyl gorok bir onsuzam ot iýim umman dukarlarda ýene aýrda hatlanok diýerler. Adamlar onuň başga dor göze görünüp duran öýür meýdan ýok. Ondan Dip Bugaýew aýtdy. Galybersede owa ýaşaýjylary düýelerini goramak üçin özlerinde aw tüpeňleriniň hem ýokdugyny, hatda bir wagt hasabalynan resmileşdirilen aw tüpeň bolanlaryň hem olary ulanyp bilmeýändigini aýdýarlar. Sebäbi olaryň oklary satylmaýar ýa-da döwlet tarapyndan hem berilmeýär diýip adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran owa ýaşaýjysy belledi. Azatlyk radiosynyň bu mesele we munyň bolaýmagy mümkin sebäpleri barada Balkan vilayet häkimligi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Emma yerli ýaşaýjylaryň bir bölegi sırtlanlaryň düýelere hüjüm etmegini ýyrtyjy haýwanyň sanynyň köpelmegi bilen düşündirýärler. Beýleki bir bölegi bolsa ýylyň gurok gelmegi we şol sebäpli öýrü meýdanlaryň adlygy bilen baglanşdyrýar. Öýrü meýdanlar az bolanda düýeler öňküsiýaly her biri başga ýerde otlaman, olaryň hemmesi bir ýere üýşýär. Bu bolsa sırtlanlaryň ünsüni özüne çekýär diýip owa ýaşaýjysy aýtdy. Kepler Azatlyk Radiosu habarlar gündeligini halkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiz. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump yüz binlerçe adamyň ölmegi ähtimal diýip, Siriýanyň prezidenti Bashar al-Asada şeýlem onuň ýaranlary bolan Eýrana we Orsiýete Siriýada gowaglançylaryň kontrollygynaky iň soňky welayete edilmegi mümkin oýlanyşyksyz hüjüm hakda duýduruş berdi. Donald Trump 3 sentýabrda Twitter'de orslaryň we Eýranlylaryň bu mümkin adam pazygasyna gatnaşmagy agyr gumanitar ýalňyşlyk bolar. Yüz binlerçe adamyň ölmegi mümkin. Bu işe ýol bermeň diýip ýazdy. Siriya Türkiye bilen seretdeş Idlib welayetine giň gerimli hüjüme taýýarlyk görýär. Idlib Asada we 7 ýyl bäri barýan raýa durşuna ony goldamakda esasy rol oýnan Orsiýetli we Eýranly güýçlere karşı seweş alyp barýan gowaglançylaryň elinäki iň soňky welayetdir. Idlibin teoriýasyna hökümetiň müňlerçe güýçleri bilen ýaran seweşçiler ýerleşdirildi. Şahydryşyna görä Idlibde 3 million çemesi parahatylat bar. Birleşen Milletler Guramasy hökümetiň agyr hüjüm netijesinde 800 000 adamyň öý ýagdaýlarynyň çyda düşmegi mümkin diýip duýduruş berdi. Siriýada barýan uruş eýem 400 000-den adaky adamyň başyna ýetip, millionlarça adamyň hem janyndan gorkup, dogduk mekanyny taşlap gitmegine sebäp boldy. Awanyp duran hüjümüň alamatlary peýda bolandan soňra Washington bilen onuň ýaranlary Asady käme hallar hem onuň kimiki ýaraglary ulanmak ýaly zabun taktikasyny goldaýan Orsiýet bilen Eýrany üns merkezine getirdiler. Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyň näkilçisi Nikki Haley Trump'yň tweetinden sanly minut soňra Twitter'de ähli göller Asadyň, Orsiýetiň we Eýranyň Idlibdäki hereketlerine kimiki ýara bolmaly diýip ýazdy. Birleşen Ştatlar bilen onuň ýaranlary bu beýanatlary Eýranyň daşary işler ministeri Muhammed Javad Zarif, Eýranyň, Orsiýetiň we Türkiýanyň liderleriniň Idlib barada pikirleşmek üçin 7 sentýabrda Tehranda geçek samitinden öň ýagny 3 sentýabrda Damaska eden saparyna Idlibin seweşçilerden arastalanmagyna çağıranynyň soňra etdiler.
Yaraşyk prosesine we bozgunlaryň ýyllarına dolanmagyna, şeýle hem Siriýada gaýtadan dikeldiş işlerine başlamak üçin ilki etlibiň terroristleriň elinäki bölekleri araşdyranmaly diýip Zarif aýtdy. İran, Orsiýa we Siriýa öýelleriniň yaragly garşydaşlarynyň ählisini terroristler diýip adlandyrýarlar. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.